Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy baky tarap ýurdmy waqym täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegläşýäs. Gepleşmeden başına Türkmenistan prezidentinin gol çekeni resmi nämeler bilen tanış edýäs. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Milli Geňeşiň mejlis tarapyndan kabul edilen we Milli Geňeşiň halk maslahaty tarapyndan maqullanylan elektron hökümet hakynda, iççilik we kinologiýa iş hakynda, Türkmenistanyň raýat iş ýürüdüş kodeksine üýtgetme girdimek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçalary girdimek hakynda, Feljeger aragatnaşyk hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetme girdimek hakynda, gümrük gullugy hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaça girdimek hakynda, korrupsiýaga garşy hereket etmek hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaçalary we üýtgetmeleri girdimek hakynda, salgytlar hakynda Türkmenistanyň bütegi kanunyna goşmaça we üýtgetmeleri girdimek hakynda, Türkmenistanyň gümrük kodeksine goşmaçalary girdimek hakynda, avtomobil ýollary we ýol iş hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeleri we goşmaçalary girdimek hakynda, demir ýol urugy hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaçalary we üýtgetmeleri girdimek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeleri we goşmaçalary girdimek hakynda, Türkmenistanyň enemähri diýen hormatly adynyň düzgünnametyna üýtgetme we goşmaça girdimek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeleri girdimek hakynda kanunlary gol çekdi. Kanunlary metbuatda dogrulygyna çap ediler. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow hanamy Draupadi Murmu Hindistan Respublikasynyň prezidenti wezipetine saýlanmak münasibetli tüýs sürekdäni gutluglaryny iberdi. Döwlet başçylygy gutlugyny Türkmenistan ýene Hindistan Respublikasynyň arasynda ýoly goýan hemde däp bolan dostlukly we özara bähitli gatnaşyklaryň ýokary derejesini kanagatlanma bilen bellep, iki tarapaň hyzmatdaşlygyny geljekde hem giňeldiljekdigine anamelerdi. Hormatly prezident şu ýakymly mümkinçiliklerini peýdalanyp, prezident hanamy Draupadi Murmu berkjan saglyk, bagtyarlyk hem de Hindistanyň güllep ösmegine gönükdirilen ähli başlanýşlaryna rowaşlyklary arzuw etdi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziyoyew 65 ýaşynyň dowulmagy münasibetli tüýs sürekden çykýan gutluglaryny hemde berkjan saglyk maşgaly awadançylygyny, bagtyarlyk we doganlyk özbek halkynyň awadançylygynyň bähidini alyp barýan işlerine üstünlük kazanmak baradaky arzuwlaryny iberdi. Hormatly prezident bugün Özbegistanyň ukunly öňe barýan ýurt hökmünde köp sanly häzirki zamany meseleleriniň çözülmegine möhüm orny eýleýändigini bellep, Türkmenistanyň ýakyn hem ygtybarly goňşusy bolan Özbegistan Respublikasynyň biziň ýurdumyz bilen hoşniýetli goňşulyk, özara hormat goýmak hemde golluk bermek ýürürlerini esasanýan ýokary depkinlik hemde netijeli gatnaşyklary saklaýandygyny nykdady. Biziň ýaňy ýakyny bolan dowuşyklamyz hemme gepleşiklenmedi. Hemde siziň ajaýyp ýurduňyzda amala aşyran ilkinji saparmyň dowamynda gol çekilen köp sanly resmi namalary munyň aýdyň tasdiklaýa diýip gutlugly belenilýär. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan ýene Özbegistan Respublikasynyň arasynda däp bolan doganlyk gatnaşyklarynyň ýurtlamyzyň hem halklamyzyň bähidine mundan beýlegem ösdüriljekdigine hemde berkitiljekdigine puto anam bildirýänini aýdyp, prezident Şawkat Mirziyoyew berkjan saglyk bagat alyp barýan işlerini üstünlikleri Özbegistanyň doganlyk halkyna bolsa awadançylyk we rowaşlyk arzuw etdi. Şuň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziyoyew bilen telefon arkaly söhbetleşigi boldy. Gahrman arkadamyda dostlukly döwletiň başçylygy bilen meherli salamlaşyp, özbek liderini 65 ýaşynyň dowulmagy bilen tüýs sürekden gutlady. Hemde berkjan saglyk we awadançylyk, doganlyk halkyň bähidini alyp barýan giňerli işlerini uly üstünlikleri arzuw etdi. Prezident Şawkat Mirziyoyewiň parasatly ýol başçylygynda Özbegistan Respublikasy egurt uly özgörtmeleri amala aşyryp, ösüşiniň täze tapgaryna ajaýyp üstünlikleri gazanýar.
Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy soňky ýyllarda Hiltaýdan täze many mazmuny eý bolan döwletara aratnaşyklarynyň ýetilen derejesine ýokary baha berip, şol gatnaşyklaryny puturlandyrmagyny, Özbegistanyň başçylarynyň aýratyny ünseriýanyny hemde şahsy goşundyny beledi. Gahrman arkadamyda Türkmen özbek hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin bilelikde uly tagallalaryň edilýänini atyp, Türkmenistanyň prezidentiniň ýakyny Özbegistana bolan döwlet saparyny ýatlady. Şoň başyna gazanylan üstünliklerini häzirki wagtda münasib dowam etdirilýäniniň aýdyň suwutnamasy bolanyny beledi. Häzirki wagtda iki ýurduň ministrliklarynyň hemem pudokloýuny duranyş idaralarynyň arasynda aýdygdarlyk hemde oňyn gatnaşyklary ýol goýuldy. Serhet ýaky sebitleň arasynda hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklary işleňleşdirilýär. Türkmen özbek söwda ykdysady hyzmatdaşlygy okgunly ösdürilýär. Medeni insan-perwer we ilim ulgamaryny hyzmatdaşlyk üstünlikli giňirdilýär hemde puturlandyrylýar. Parlamentary gatnaşyklary işleňleşdirilýär. Şununla bağlykda gahrman arkadamyda iki ýurduň kanun çykarjy idaralarynyň özara gatnaşyklaryny giňeldip, döwrüň möhüm güziplerini çözmäge, iki taraplaryny çemelerşmeleri hasamy ýakynlaşdyrmaga, hemme taraplaryny ýardam bermek üçin geljekde de ähli tagalaryň ediljekdigini beledi. Telefon arkaly söhbetdeşiň ahyrynda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow prezident Şawkat Mirziýowy dogruň günüň şanly seneti bilen ýene de birgedek mehrlutlap, oňa berkjan saglyk bagtyrlyk hemde Özbegistanyň dogunlyk halkynyň gülläp ösmeginiň möhre başlygyna bähidine alyp barýan döwlet işlerine üstünlikleri tüýsürekden ardyp etdi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýowy 65 ýaşynyň dowulmagy münasibetli iň gowy arzuwlaryny hemde tüýsürekden gutlawlaryny iberdi. Türkmenistan ýa-ni Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky köp ýyllaryň dowamynda ýokary depgenden ösdürilýän dostluk we doganlyk gatnaşyklary soňky ýyllarda täze many mazmun bilen baýlaşdyryldy. Bu bolsa siziň bu gatnaşyklaryň berkidilmegine hemişe aýratyn üns bermeňiň hemde ägert uly şahsy goşunt goşmagyň netijesinde mümkin boldy diýip gutlawda belenilýär. Ýurtlarymyzyň arasyndaky köpürli gatnaşyklaryň üstüne getirýän parlamentary hyzmatdaşlygy aýdygdarly ösdürilýär. Halk maslahatynyň başlygy prezident Şawkat Mirziýowy şanly 65 ýaş toýy bilen ýene bir gede gutlap, oňa berkjan saglyk bagyt we alyp barýan jogapkärli döwlet işinde uly üstünlikleri ardyp etdi. Garaşda da baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident we arkadagly serdarymyň parasatly ýol başlygyny alynıp barlayan işleri berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynçy döwrüne münasib ýörelger bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledin hepden dowamyndaky wakalary tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 18-nji ýyly hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow minister kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýaz Muradowyň hemde golaýatlyň häkimläriniň gatnaşmagyna sanly ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň gün tertibine owy hojulugyny hemem ýurdumyň sebitlerini alynıp barýan işler bilen baýlanşykly meseleler girdirildi. İş maslahatyna gatnaşyjylary gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Hormatly prezident we sebitleri durmuş ykdysady taýdany ukgunly ösdürmek bilen bagly meselelerini hemişe üns merkezine saklanmalygyny ýatydy. Hormatly prezident we ýygnalany buğdoy hatynyň elevatorlary hemde ammarlary bökdünşi daşalmagynyň we talabaly saklanmagynyň şu güniň möhüm güzipetdigini aýdyp birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Şunun bilen bir hatarda gowaçy ekilen meýdanlarda hatara bejergiçleriniň öz wagtyna hemem ýokary hile geçirilmeginiň, ösüşdiginiň tutulmagynyň hemde mineral dökümler bilen imitlenilmeginiň hemişe güzegçilikde saklanmagynyň zerurdygyny ünsçekdi. Gowaçy meýdanlaryna ziýankeşlere hemem keserlere garşy çärilen geçilmegine hemde owy hojulyk çeýniklarynyň dowly güjüni peýdaranmagyna aýratyn üns berilmelidir. Ýetişdirilen ýer almanyň göýekbagçy we beýleki owy hojulyk ekinleriniň hasylyny ýetkisede ýygnamak möhüm işleň hataryna kesitlendi. Hormatly prezident we ekin meýdanlaryndaky möhümlüğini işleň ekrançylygyň öňde barjy iş tejribesi esasyna hemde agresiýnik kadalara laýyklykda geçirilmeligini ýatydy. Şunun bilen birlikde ýetişdirilen ýer almanyň hemde beýleki göýekbagçy ekinleriniň hasylyny ýetkisede ýygnap almak meselesini hemişe üns merkezine saklamak zerurdyr.
Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow vilayatlarda bar bolan suw üçünçilik desgalarynyň talabar aýkagda işlenmegine wajyp bolan çekip, bu desgalar boýunça degişli seljermelere geçirmek tapşyrdy. Şeýle hem dörli desgalardaky guruluş işleriniň belenen möhletleri hem ýokary hili tamamlanmagynyň hemde täze okuw ýerine ähli bilimi idaralaryna awatlaş işlerini geçirmegine berip gözegçilikde saklanmalygyny ünsüt çekirdi. Möhümlüğünü owu hyjylyk işleriniň depkinleriniň güýçlenilmeginiň zerurdygy belenildi. Şunuň bilen baglyqda sebetlerde burada geçirilýän işleň başyna berip gözegçilik etmek barada görkezmeler berildi. 20-nji ýylda hormat prezidenti Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyň bizmeýin etrawyny gurulanan energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawratyna gatnaşdy. Dünýäniň öňde barjy enjamlar bilen üçündilen täze desganyň ulanmagy bermegi milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýa ýol bilen ösürmek hemde senagatlaşdyrmak, oňa ähli puduklarynyň maddi enjamlaryny binýadyny, şol sany energetika pudugyny toplumdaýyn ýoly baýplaşdyrmak, innovasiýa tehnologiýalaryny işiň ornaşdyrmak boýunça Türkmenistany ýaýwanlanyny giň ýerli maksatnamalary durmuşa geçirmek ýolyny nowatdaky möhüm ädim boldy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow dawra gatnaşyjylary hemem pudugyň işgärlerini ýygynyp, Aşgabat şäheriniň bizmeýin etrawyna möhüm desganyň energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylýanyny beledi. Döwlet başçylygynda ýurdumyň energetika pudugyny ösürmäge, oňa maddi enjamlaryny binýadyny puturlandyrmagy uly üns berilýänini aýtdy. Soňky ýylyň dowamyny ýurdumyň ähli welaýatlaryna täze döwrewap elektrik stansiýalarynyň birnäçe guruldy. Häzirki wagtda hem bu pudukda irdesgalaň ençemesi durmuşa geçirilýär. Ýurdumyň içerki energetika harakatynyň hemde Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamynyň gurulşy dowam edýär. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň belleşýäri amala aşylýan giň ýerli işleri ygtybarly energetika howatlyklaryny döretmäge mümkinçilik berýär. Elektrik energiýasynyň özümizden artýan bölegini daşary ýurtlara iwermek, eksport urlaryny köpertmek üçin amatly şertler döredýär. Berqarar durutun täze ýamynyň galkynyş döwründe halkymyň ýaşaýyş durmuş şertlerini has hem gowrunarmak, ýurdumyň ykdysadyýetyny ýygydaly ösürmek bilen baş wezipemiz bolup durýanyny hormatly prezident bildirdi. Soňra Çalyk Holding kompaniýalary toplarynyň direktorlary ýeňişiniň başlygy Ahmet Çalyga söz berildi. Oly ulanmagy berilýän ýokary tehnologiýaly merkeziniň hormatly arkadamyň başlanjy, hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň tagallalary we gollawy netijesinde gurulan ýatydy. Işgöre belirlenen ýokary anam üçin hormat prezident we hoşallyk bildirip, döwlet başçylygynda berkjan saglyk, uzak ömür hemde watanymyň we halkymyň abadançylygynyň bährinden alyp barýan ähli asyrly işlerinde uly üstünlikleri arzu etdi. Soňra Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň General Electric Gas Power Europe kompaniýasynyň ýolbaşçylygynyň ornatary Brice Rice'ne söz berildi. Uly energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawratyna gatnaşmagyň öz üçin uly mertebedigini beledi. Brice Rice'ni hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow dawrat şahylyk hemde General Electric kompaniýasyna bildirilen anam üçin hoşallyk bildirip, täze desganyň işgärleriň alyp barjak netijeli işleriniň Türkmenistanyň elektr energetika pudugynyň kuwwatynyň mundan berägemi puturlandyrmagyna ýardam etjekdigini anam bildirdi. Soňra energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezine General Electric kompaniýasynyň tehnologiýalaryny ulanmagy ruhsat berilýäni barada guwanama uçuruldy. Soňra Beýik Britaniýanyň The London Energy Club kompaniýasynyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna wekili Hubert Wilson Watson söz berdi. Oly energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawratyna gatnaşmagy döredileni mümkinçiligi üçin hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow hoşallyk bildirip, bu merkeze Aziýada şuurdaky YKT hyzmat ediş merkezigi, bu desganyň iň döwri we tasamadagy hemde inženerçilik toplumda bardaky guwanamany uçurdy. Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Fraunhofer adynaky energiýa ykdysadyýety we energiýa ulgamy tasamasy institutynyň professory Harald Eipel çykyşyp, hormatly prezident dünýä derejeli energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawratyna gatnaşmagy çakylyk üçin hoşallyk bildirdi. Mehman Bey institutynyň adyndan merkeze durnukly we öňde barjy tehnologiýaň ornaşdyrylyny bardaky guwanamany uçurdy. Soňra guwanamalaşdyrmak hemde baha bermek boýunça halkara guramasy Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň TÜV kompaniýasynyň Awstriýa Respublikasyndaky şahamçasynyň energiýa boýunça müdiri Anton Lepksana söz berildi. Mehman dawra gatnaşmagy döredileni mümkinçiligi üçin hormatly prezident hoşallygyny beýan edip, energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezine bu desganyň ýokary hili we talaba laýyk guruluny bardaky guwanamasyny uçurdy.
Soňra Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Duisburg Essen Universitetiniň professory Bernd Reinhold Rosen çykşydy. Döwlet başçymyda dabara gatnaşmaga çakyryk üçin hoşallyk bildirip, Germaniýada iň iri okuw merkezleriniň biri bolan bu universitetiniň Aşgabatda açylýan energetika enjamlaryny abadlaýyş we hyzmat ediş merkezine ekologiýa taýdan arasy we daşky uşugy ziýan ýetirmeýän desgada bardaky guwanamany goşurdy. Guwanamalara goşulmak dawarasy tamamlanandan soňra wize film görkezildi. Film merkeziniň işi oň niýetlenen urup hemde esasy tehnik häsiýetler bardy, düşünjelmäge mümkinçilik berdi. Merkeziniň işgärleriniň adyndan hünärmeni döwlet başçymyzy energetika pudugyny ösürmek, watanymyzyň ykdysady kuwatyny potlanyrmak, halkymyzyň awadan durmuşyny üpçün etmek ugruna edýän eýdigderli taýlat üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Soňra hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Merkeziniň enjamlaşdyryşy hemde tehnologiýa üçinçiligini adyklany. Merkezi häzirki zaman enjamlary şol sany synadan geçirmek, barlamak hemde gaz turbinalarynyň böleklerini içinden geçýän sowadyş ýollaryny arasylamagyň dürli usullary üçin niýetlenen enjamlar bilen üçinedilenler. Energetika tenawatynyň ösürilmegi hormat prezident Serdar Berdimuhammedowyň başçylygynda bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne öýdülerle amallaşylan watanymyzyň ykdysady strategiýasynyň möhüm ularynyň bir hökmüne kesitlendi. Şununla baglanykda pudugyň kuwatlyklarynyň mundan beregeme giňerdelmegine, oňa eksport mümkinçilikleriniň artyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň energetika pudugynyň düzümleriniň üstüne ýokary önerjilikli gaz turbinali enjamlar bilen üçinedilen birnäçe elektrik stansiýasy bilen ýetirilen önemi bellemek gerek. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dünýä belli General Electric kompaniýasy bu ýolumda Türkmenistanyň öňden gelýän işiň hyzmatdaşy bolup durýar. Bu merkeze degişli enjamlary ýokary hil derejesinde belenen möhletlarda abatlamaga mümkinçilik berer. Bu bolsa onu ulanmagyň netijeligini, uzak möhletlerini ýokarydyrmaga ýardam berer. Hemde pudugyň ykdysady görkezijleriniň ýokary depinde ösüşini üpçün eder we umumany bu ulgamyň öňüne goýulan wezipeleň üstünlikli çözülmegine ýardam berer. Ulanmaga berilen merkezeme energetika pudugy üçin ören bir ähmiýete eýeder. Bu merkeze ýurdumyzyň ähli sebäplerine gurulan kuwatly energetika desgalarynyň esasy enjamlaryny abatlamaga niýetlenenler. Munyň özi şeýle hyzmatlar üçin sarf edilen wagty we serişleri azaltmaga, degişli ýokary derejeli hünärmenligiň taýýarlanmagyna da ýardam berer. Merkezin guruluşyny Çalyk Enerji kompaniýasy ýerine ýetirdi. Bu ýerde işime üçin ähli amatly şertlere üpçünedilenler. Abatlaýyş hyzmat ediş işleriniň gurulşy ekologiýa talaplaryna dogry laýyk gelýär. Merkezi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň General Electric kompaniýasynyň öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrylýar. Döwlet merkeziniň gurulmagy bilen bu ýerde 120den owrak täze iş orny döredildi. Merkeze işejek hünärmenler daşary ýurtlarda hünär kämilleşdiriş okuwyny geçdiler. Häzirki zamanyň iň ösen tehnologiýalary esasyny gurulan bu desga Merkeze Aziýada burdaky YKT hyzmat ediş desgasary. Şular ýaly iri tasamalaryň ýerlerle amalaşdyrmagy ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň barha artýanyna aýdyň şaýatlygy diýär. Merkez bilen tanışlykdan soňra hormat prezident Serdar Berdimuhammedow asaly däwe görä hormatly mehmanlar kitabyna ýadygarlyk ýadyga alyrdy. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne hormat prezident bilen ýol başlygyna ýurdumyzyň energetika pudugy okunly ösürilýär. Hormatly prezident Türkmenistanyň energetika ministrine bu merkez üçin niýetlenen täze gullyk awtologlarynyň açarlaryna goşurdy. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow dabara gatnaşyjylarla mehri hoşlaşyp, hemde energetika enjamlaryny abatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň işgärlerini üstünlikleri ardy edip, bu ýerden ugrady. 20-nji ýyly hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyň bilim etrafyna gurulan energetika enjamlaryny abatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dabarasyna gatnaşmak üçin ýurdumda gelen Çalyk holding kompaniýalary toplarynyň direktorlary geňeşiniň başlygy Ahmet Şarawy kabul etdi. Hormatly prezident Türk işi uruna Milli Geňeşiň halyk masalalynyň başlygy Urban oğlu Berdimuhammedowyň meherli salamyny ýetirip, Türk kompaniýalary bilen köp ýyllyk hyzmatdaşyň netijelik häsiýetini bellädi. Durmuşa geçirilen bilelikdäki iri tasamalary şolsany elektroenergetika ulgamyna tasamalary bu hyzmatdaşygyň netijesleri. Duşuň dowamyna dürli ulgamlarda netijeli hyzmatdaşygy ösürmegiň şuňky ýagdaýy we geljegi aralyk maslahatdaşyly. Çalyk holdingiň ýolbaşçysy hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzda amalaşylan giňmeçli ödgörtmer maksatnamalarynyň çäklerini dünýä belli General Electric kompaniýasy bilen hyzmatdaşykda möhüm tasamalaryň durmuşa geçirişi barada hasabat berdi. Hormatly prezident guruluşy işleriniň ýokary hilini hemde desgalan şertnamada belenen möhletlarda ulanmaga berilmeginiň Türkmen tarapynyň esasy şerti bolanyny we şeýle bolmagyna galýanyny ünitjekdi.
20-nji ýylda hormat prezident Serdar Berdimuhammedow öz ýurdunyň wekiliýetine ýol başlygy paýtagtynda giren Gruziýanyň premier ministri Irakly Garbaşvili bilen duşdy. Hökümetçiler iki tarapyň hyzmatdaşygyny häzirki ýagdaýa geljegi bardaky pikir alşmalaryň dowamyny ähli ulgamlardy. Netijeli hyzmatdaşygyny giňerdelmeli notadalar. Soňky ýyllarda ýokary derejede gadanan alaşyklar türkmen gurdiýany hyzmatdaşygyny Hiltaýdan täze derejede çykarmak üçin ygtybarly bir niýat boldy. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow hemde premier ministri Irakly Garbaşvili taraplaryň hyzmatdaşygy din hukukluk, özara hormat goýmak hemde açyklyk ýürüleri esasyny ösdürmäge çarşýanlyklaryny tasdiklap, şu gedekki duşuň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny giňerdelmegine hemde özara bähbeti hyzmatdaşygyny mundan berýän pultronulmany täze iterek berjekdigine anamelerdiler. Hormat prezident hemde mehman häzirki döwürde iki döwretiň medeni bir iki tarapyň görnüşde däl, eýsemi awraýly düzümleň şäklaryna hem üstünlikli hyzmatdaşlyk edýäniňi kanagatlanma bilen belediler. Hökümetçiler ykdysadyň dürli ular boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ýurtlarymyzyň ýeterli kuwatynyň bardygyny belläp, eksport import haritlarynyň görnüşlerini artyrmak mümkinçiligini öwrenmegiň maksadyna laýyk boljak diýen noktadylar. Hormat prezident hemde mehman dürli tasamlary durmuşa geçirmek hemde bar bolan mümkinçiliklerden peýdalanmak meselesine aýratyn üns berdiler. Hususy iş ýoly urgança iki tarapyň gatnaşyklary ösdürmek meselesi ara alınıp maslahatlaşyldy. Hökümetçiler insan perwer hyzmatdaşygyny giňertmegiň wajypdygy bardy aýdyp, bu urdaky gatnaşyklaryň bilelikdäki anyk mailnamalary we maksatnamalary esaslanmalygyny belediler. 20-nji ýylda hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Amerikada Aziýanyň döwlet başdanlarynyň 4-nji konsultativ duşuna gatnaşmak üçin Garagadar Respublikasyna iş tapary bilen uğrady. Paýtagtymyň halkara howa menziline döwlet başdanlary resmi adamlar uğratdylar. Birаз wagtdan hormat prezidentiň uçary Sökölüň halkara howa menziline gonni. Howa menziline döwlet başdanlary resmi adamlar garşyladylar. O yerden hormat prezident bilen awtoro kerwany Garagadar lideriniň Çolpanata şäherine ýerleşen döwlet kabulhanatyna tarap boldy. Bu ýerde hormat prezident Serdar Berdimuhammedow bilen prezident Sadyr Japarowyň duşy geçirildi. Türkmenistanyň we Gyrgyzstanyň başdanlary mehle salamlaşyp, iki ýurduň döwlet baýdaklarynyň önüne surata düşdiler. Soňra Gyrgyz lideri hormat prezident Serdar Berdimuhammedow iki tarapyň duşyklaryň geçirilýän ýerine çağırdy. Şol ýerde hökümet wekiliýetleriniň agdalaryna gatnaşmagyny gepleşikler geçirildi. Prezident Sadyr Japarow berent mertebeli mehmany meherli mübareklep döwlet başçymyzy nowatdaky konsultativ duşy gatnaşmak üçin Gyrgyzstana gelmek hakyna çaýklygy kabul edilmegi üçin hoşallyk bildirdi. Sammitin çäklerindäki şu gepleşikleri biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygy işleňişdirmäge täze töreg berer. Berk dostlukly we hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklary, din hukukluk, berek-berege hormat goýmak hemde özara gollamak ýürüleri şol hyzmatdaşlygyň esasyndadyr. Dostlukly ýurduň başçysy hormat prezident Serdar Berdimuhammedow ýokary döwlet wezipetine saýlanmak münasibetli ýene bir gede gutlady. Hemde Türkmenistanyň durnukly ötüş ýolyny öňe okgunly hereket etmegini dowam etdirjekdigini anamelerdi. Biziň döwletlerimiz şu ýöle diplomatik gatnaşyklaryny ýoly goýmagyň 30 ýylyny belläýär diýip prezident Sadyr Japarow aýtdy. Hemde iki tarapyň hyzmatdaşlygyny ýokary derejesini, şeýle strategik hiýeteti eýdigini kanagatlanma bilen belledi. Dostlukly ýurduň başçysy gahrman arkadamyzy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Gyrgyz türkmen hyzmatdaşygyny pultronurmagy, uly goşan ornatyp, milli geňeşiň halk maslahatyna başlygy bilen meherli ynanşmak ýagdaýyna gatnaşyklary ýokary baha berýänini aýtdy. Hemde iň gowy arzularyny beýan etdi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Gyrgyz Respublikasynyň başçysyny Amerikada Aziýanyň döwlet başçylarynyň nowatdaky konsultativ duşuna gatnaşmak üçin dostlukly ýurda gelmäge çaýklygy, meherli kabul edilenligi hemde mehman söýürlük üçin minnetdarlyk bildirip, sammitin ýokary döwlet derejesindäki syýasy gepleşiklerini täze usuly beledi. Şununla bağlykda bu formuň Amerikada ajiýetini ösdürmegiň wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy mümkinçilik berýär. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow prezident Sadyr Japarow milli geňeşiň halk masalatyna başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň meherli salamyny hemde tutuş Gyrgyz halkyna awadançylyk we urwaşyk bardaky arzularyny ýetirdi. Hormat prezident dogonluk ýurduň liderine prezident wezipetine saýlanmak münasibetli gutlulary üçin hem minnetdarlyk bildirdi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow iki tarapyň gatnaşyklary barada aýdyp, Türkmenistanyň Gyrgyz Respublikasy bilen hyzmatdaşlygy uly üns berýänini beledi. Syýasy, diplomatik, söwda, ykdysady we medeni insan perwer gatnaşyklaryň ýokary derejesine aýratyn üns berdi.
Duşun ahyrına prezidentlary Serdar Berdimuhammedow hem Sadyr Japarow Türkmenistan bilen Gyrgyzstanyň arasyndaky däp bolan dowsukly gatnaşyklaryň miýdemezligini ýene bir gedek natab iki ýurdun halklaryna parahatçylyk, awadançylyk we rowaşlyk ardy etdiler. Soňra 5 döwletiň başdanlarynyň konsultativ duşy geçirildi. Prezident Sadyr Japarow duşy açyp, daşary ýurtly kärdeşlerini mehmanfeýör Gyrgyz topragyny mübareklep, hormat prezident we Serdar Berdimuhammedowyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň liderleriniň konsultativ duşygyny ilkinji gedek gatnaşýanyna aýratyn ünit çekdi. Şununla bağlykda doganlyk döwletiň başçysynyň hormatly arkadaşy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň işini dowam etdirjekdigine we Türkmenistanyň ösmegine sallamly goşandyny goşuq ona berk önemlilerdi. Soňra konsultativ duşy gatnaşyjylary gün tertibini tasdiqladylar. Hemme çykyş etdiler. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow çykyşynda prezident Sadyr Japarow şu duşy gatnaşmaga çakyrygy, mehmanfeýerlik hemde meherli kabul edilen üçin minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezident we şeýle hem Merkezi Aziýa ýurtlarynyň başçylaryna Türkmenistanyň prezidenti wezipetine saýlanma münasibetli gutluklar üçin minnetdarlyk bildirdi. Merkezi Aziýa döwletleriniň ýol başlarynyň ýurtda parahatçylyk saklamagy, raýatlanyň ömrüni we howpsuzlygyny goramagy, döwlet we jemgyýetçilik institutlarynyň durnuklygyny üçinetmäge gönükdirlen öz wagtyndaky hem aýgytlyk hereketleriniň Türkmenistan tarapyndan bir golanyany tasdiqlandy. Şununla bağlykda syýasy diplomatik gatnaşyklary işleňleşdirmäň hemde güýçlendirmäň maksady laýykdygy bellendi. İşi utgoşdurmagy biziň ýurtlamyzyň daşary syýasat edaralary beş taraplaryny ýygdarly geňeşmelerini guraly arkaly öz üstüne almalar. Ýagdaýy hemişe öwrenmek öz wagtynda maglumatlary alşmak çözgütleri kabul etmek üçin esas hökmünde dünýäde bolup geçýän ýagdaýlary içkin seljermek zerur bolup durýar diýip hormatly prezident aýtdy. Hormatly prezident we Merkezi Aziýa döwletleriniň daşary syýasat edaralaryna Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňnäş diplomatiýa boýunça sebit merkeziniň gatnaşmagyna ýakyn 2 ýyl üçin howpsuzlyk ulgamynda gün tertibiniň ähli ular boýunça ýol kartasyny işläp taýýarlamak barada tawşyryklary bermek teklip etdi. Şeýle sebitde maglumat giňişligini netijeli goramak üçin biziň ýurtlamyzyň döwlet maglumat dizimleriniň arasynda hünär gatnaşyklaryny puturlandyrmak üstüne işlemek mümkin bolýança täsirli meseleler şöhrenlerine näkeler bar, özüň alyp barmagy kodeksini işläp taýýarlamak teklip edildi. Şununla bağlykda döwlet habarlary agentlikläriniň medpugat serişleriniň elektron köpçüliklerine habar beriş serişleriniň gatnaşmagyny howpsuzlyk meselelerine başlanan Merkezi Aziýa media forumuny geçirmek pikirini garamak bolar diýip hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow beledi. Öňkü ýaly owgan uruny bilelikde işlemek sebit howpsuzlyk urumy hyzmatdaşlygyň möhüm bölegi bolup durýar diýip hormatly prezident ýagdaýdy. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow döwlet tarapdançylary anlaşmak ähli syýasatda we ykdysadyýatda çökünli ýagdaýlar bilen baglykda häzirki wagtda medeniýetiň dialogy bardaky mesele ünsi çekip, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň berek bilen özara gatnaşyklarda hormat goýmagyň, den hukuklygyň we anlaşmagyň görelesini, görkezmeligini hemde bu pikirleri halkara giňişligini işleň ilerletmeligini beledi. Häzirki wagtda Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasyny 2023-nji ýyly parahatçylygyň kepir hökmünde dialogyň halkara ýyly diýip alanmak baradaky hemde baş assambleýanyň Merkezi Aziýada parahatçylyk we anlaşmak dowlaty kararnamasyny işläp taýýarlamak baradaky başlangyçlary taýýarlaýar diýip hormatly prezident aýtdy. Hemde bu oňun teklibiň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ählisi tarapyndan gollanmagyny umyt edýäni anlatdy. Türkmenistanyň bir taraplyna gatnaşyklyklyň öňüne almagyny möhüm şert hökmüne garalýar. Türkmenistan häzirki wagtda Merkezi Aziýa döwletleriniň söwda, ykdysady we maýa goýum hyzmatdaşlygy strategik käsete eýe bolmalary. Hatta hakyky ony Ýewraziýanyň täze geoiqtisady giňişligini kemale getirmäň esaslarynyň birini öwürmek zerurdur diýip hasaplaýar. Ulug we logistika bu strategiýanyň möhüm ury bolup durýar diýip hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow nykdy. Hormatly prezident we awgust aýyna Türkmenistana deňde çykargasy bolmadyk ötüp barýan ýurtlaryň ministrläriniň halkara maksadyny geçirmegiň meýilleşdirilýänini ýatlap, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň bu forumy işen gatnaşmagyna umyt bildirdi. Bu forum halkara ulug logistika geçirilýärini döretmäge, olaryň maksatlaryny hemde işiniň ýürürliklerini alalaşykly çemeleşmeleri işläp taýýarlamagy gönükdirlendir. Hormatly prezident we maksadyň şeýlerini Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ulug idaralarynyň ýol başlarynyň aýratyny duşugyny geçirmek teklip etdi. Oň meselesi sebitiň içinde şeýle hem oňdaşyna Merkezi Aziýadan Hytaýa hemde Ýewropa daşalýan ýüklenme çörni artyrmagyň mümkinçilikleri bilen bagly bolar. Merkezi Aziýada önümçilik taýdana ýakynlaşmak möhüm meseledir.
Hormat prezident Fada Serdar Berdimuhammedow medeni ansan perwar gatnaşyklar bardaýdy. Merkezi Aziýanyň dünýä sivilizasiýasynyň göz başlarynyň biridir nykdy. Häzirki wagtda biziň ýurtymyzyň medeni birleşikleriniň toplumlaryny, köpüli gatnaşyklarynyň Merkezi Aziýanyň halklarynyň baý ruhy taryhy mirasyny, edebiýat, sunugat, kinematografiýa urgamyny häzirki döwürde gadanylýan üstünlikleri wagt etmek. Dürüjülük intelligensiýasynyň wekilleriniň arasyna giňişen gatnaşyklary höwüslendirmegiň ulgam hükmüni sebäpde bütügi medeni giňişligi döretmek wezipesi durýar. Hormat prezident Fada Serdar Berdimuhammedow häzirki döwürde dünýädäki ýagdaýyň ören çylşyrmlaşan şertlerini bize umumy taryhy kökleri bilen goňşy, doganlyk halkara bütügiligi hemde jewizligi saklamagyň, jogapkärçiligi hemde öňden görjüligi görkezmegiň zerur bolup durýanyny anlatdy. Dostlukly döwletleriň prezidentleri Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky gatnaşyklary munun berýän potlandyrmak we ösdürmek işine şu formaň ähmiýetini belediler. Iki taraplaryň we köp taraplaryň şäherlere geçirmek sebäpden ähli döwletleriň başlanmany hemde durnuklugyna ýardam bermek maksady bilen özara saparlary amala aşyrmak arkaly köp taraplaryň gatnaşyklary toplumlaryny ösdürmek zerurdyna aýratyn ünsürli. Merkezi Aziýanyň döwlet başçylarynyň konsultativ duşunyň netijeleri boýunça resmi namalaryň birnäçesi kabul edildi. Soňra Çingide Aýtmat Fadanaky Ruh Orda Medeniýet Merkezine 4-nji konsultativ duşuna gatnaşýan döwlet başçylarynyň hormatyny Gyrgyz Respublikasynyň prezidentiniň adyndan resmi gün ortanyna habar berildi. Kabul edilişlerini öňe süýrätine dostlukly döwletleriň beşdeniň prezidentleri Yssyk-Gölüň kenaryna surta düşdiler. Iş saparynyň maksatnamasy tamamlanandan soň hormat prezident Fada Yssyk-Gölüň halkara huwa menziline bardy. Hemme şu ýerden watanymyza urdy. Ýurdumyzda Merkezi Aziýada ähli parahatçylygyň howpsuzlygyň we durnukly ösüşiňe bähfidine giň netije gatnaşyklary uruny çykyş etmek bilen sebit hyzmatdaşlyk meselelerini işiň uruny eýeleýär. Hepden dowamynaky möhüm wakalar hormat prezident bilen il ýurt bähfitli işleriniň rowaşlanýanyny watanymyzyň ähli babatlarda ýokary dep günlerde ösýänini äşkar etdi. Edebiýat, medeniýet we sunugat işgärleriniň höwüsçiň aýdymçy ýaşyň arasynda yglandylan Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bayragyny alma urunaky bäsişiň çäklerine geçirilýän Ýanglan diýarym 2022 telewizýanyň Mary welaýaty boýunça geçirilen jemle iştapgary ýokary ruhlantyga besenli. Halkymyzyň köp hasarlardan beri dowam etip gelýän müňe uşgunly aýdymsa sunugatyny ösdürmekde, halipa şäherlik ýoluna dowam etdirmekde, uly ähmiýeti bolan Ýanglan diýarym bäsişiniň Mary welaýaty boýunça geçirilen jemle iştapgary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne mahsus aýdym saýlary besenli. Göwün motorjy hoşu wadara beseneni bu bäsişige desapgy etrap şäher tapgyrlaryna ýeňiş gadanyny ýaş höwüsçiň aýdymçylaryň onu gatnaşyp, olary Mary welaýatynyň gözel künjügündäki Türkmeniň Aýwy binasynyň öňündäki toý meýdançasynyň bayramçylyk öwüşüne bedelen sahnasyna çykyş etdiler. Zekiyinde aýdymçylaryň çykyşlary turup başlany şowhunly pursatları özüne jemledi. Ýaşlaryň ähli tema bu bäsişige ýokary derejede taýýarlykly gelenliklerini görkezdiler. Zekiyinde aýdymçylary bu ýerde özleriniň ýürek joşgunlaryny, hüner ustalyklaryny, hemme ukyp başarlyklaryny doly açyp görkezmäge ähli şertler hemme mümkinçilikler dördüler. Boydan maşa şahatlyk şowhuny şyryn aýdymyň owadyna besenen bu bäsişik hakyky sunugat bayramçylygyna urly. Ýanglan diýarym telewizýanyň welaýat tapgary adat aksyndan hasýatyga juda täsirli bolup, oňa gatnaşan ýaş zekiyinde aýdymçylary öz isleglerini ura türkmen halk aýdymlary, nusxawy hemme döwürde şäherlerimiň sözlerine döredilen aýdymlary, hormat prezident bilen ýurdumyzda gulledy ösdürmekdäki il ýurt umumy adamlar bähfitli beýik başlanýyşlaryny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne wasp edýän aýdymlary ustalyk derejesinde ýerine ýetirdiler. Yine bir aýdym bolsa saatsa da öz seslerini belent kenglarda ýerine ýetirmekleri, aýdymçylar üçin özleriniň aýdymsaz elemindäki hüner ustalyklaryny ýyla çykarmagy öz boşly syna boldy. Ýaş estrada aýdymçylaryň bäsişiň dowamyna sahnada özlerini alyp barşlaryna, döwrübap egneşiklerini aýdymlaryň sözlerini saz bilen kypap, dogry ýerine ýetirişlerine emeller toplarynyň agdalary tarapyndan münasip baha berildi. Bäsişiň jemleji portugyny oňa gatnaşan aýdymçylaryň bilelikde belent kengde ýerine ýetiren aýdymy, arkadagy serdarymyň hormat prezident bilen amal aşyrýan döwletli işlerini uruny alkyş sözler bolup ýanglandy. Emeller toplarynyň gelen netijelerine görä aýdymçylaryň ikisi ýeňji diýilip ýaglandy. Hemme olary Ýanglan diýarym 2022 telewizýanyň ýurt derejesine geçiriljek tapgyrna gatnaşmagy hukuk gadanlar. Bäsişiň ýeňjilerini hormat prezident bilen adyndan sowgatlar goşurly. Beşimizin
Ahıl ulayetinin Änöw şäheri medeniyet öýüne Ahıl ulayet häkimliginiň Türkmenistanyň Zenandar birleşiginiň merkezi ýeňişiniň ulayet Zenandar bölüminiň ulayet kärdeşleri arkalaşyklarynyň bilelikde gurulmagyny Gülüň owadyna atly bäýtäş geçirildi. Bu bäýtäşige ulayetyň ähli şäherdir etraplaryna geçirilen bäýtäşikde ýeňiji bolan Zenandar gatnaşdylar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiz milli sungatymyza aýratyn hormat kimem sarpy bilen garaýar. Ýurdumyza milli mirasymyzy uzak geljege alyp gitmek üçin giňgerimli işler durmuşa geçirilýär. Asyrlaryň jümmüşinden gözbaş alqaýdyan keçe basmak sungaty enem amalarymyz tarapyndan biziň şu günnemizde gelip ýetenligi, türkmen zenanlaryna mahsus bolan zähmet söýürlük, asyrlylyk ýaly häsiýetli bu sungatda jemlenýänligi edilen çykyşlaryň içinden erş algaç bolup geçdi. Bäsleşik zenanlaryň arasynda çekeleşikli häsiýetde dowam etdi. Onun birinji tapyryna bäsleşe gatnaşýan zenanlar keçe basmak üçin sarjy goýunyň ýüňüni saýlap almak we saýmak, ýüňi daramak, boýamak, pişge ýasamak, keçäniň gamşyny dokumak we şoňa meňdeş taýýarlyk işleri ýerine ýetirip, keçäni taýýarlamak üçin zerur bolan gurallaryň atlary, olaryň ulanyşy barada täsirli gurrun berdiler. Soňra bäsleşiň ikinji tapyryna zenanlar ýaşaýan ýerleriniň aýratynlyklaryna görä gadymy milli nagyşlaryna bir näçe güller salyp keçe basmak ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Bäsleşiň jemleýici tapyryna bolsa gözellik sunugaty bolan keçe bilen baglanşykly taryhy maglumatlary, nagyşlaryň yrymlary, gulleriniň taryhyndan gurrun berýän gadymy rowayatlary, degişmeleri, gazallary, aýdyşyklary we berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň güllep ösüşlerini wasp edip, öz ýürek buýsançlaryny, şahirany fetrleriň we çeper sahnalaryň üstü bilen beýan etdiler. Çekeleşikli geçen bäsleşiň jemi-jemlenni, emin agzalary ýeňiji bolanlary aglan edip, bäsleşiň döwlet tapyryna gatnaşma hukuk gadanmaklary bilen gutladylar we üstünlük arzu etdiler. Bäsleşe gatnaşyjylaryň ählisine ýadygarlyk sowgatlary gowşuruldy. Paýtagtymyzdaky çağlar we yetkinjekler köşkünde Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň we kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramagyny, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň çeperelli, zähmetseýür zenanlarynyň arasynda aglan edilen Gülüň owadyna atly bäsleşiginiň Aşgabat şäher tapyry geçirildi. Ýokary guramaçylykda geçirilen bu bäsleşik täsirli bilen tapawutlandy. Bagtyar zenanlar bäsleşiň netijelerini görä, keçe basmak sunugaty boýunça ukyp başarnyklaryny görkezip, bäsleşiň dowamyndan ýanglanan aýdym sazlar çäräni ýokary ruhlanetlige desep, kalplara galkynş paýlady. Bäsleşiň ahyryna jemi-jemlenip ýeňijilere ýürüýte sowgatlar gowşuruldy. Ýeňijiler bäsleşiň döwlet tapyryna gatnaşmak üçin hukuk gazandylar. Xadaryň kenarynaky awada milli täýäkçilik dolugynaky mehmanhanalardyr. Deýinjaş merkezlerine äderki dowam edýän otumy spasynda adamlaryň göwnejäi deýinjarmaklar üçin ähli şertler hemde dürli hyzmatlar ýoly goýulýar. Dünýäniň şypahany ulgamynyň merjenine urulan awada milli täýäkçilik dolugyny dolugyny gurşawadan şeýle göwün götürjü şäherler bugün bu ýysanşy hakykatyň öz boşly suwutnamasyna urulýar. Gojaman Xadaryň tapaly kenarynaky awada milli täýäkçilik dolugyny dinjalýan durly ýaşdaky Bagtyar raýatlyň dinjaş möhümini ýatda garjy göwün götürjü pursatlary betlemekde döwrap işler durmuşa geçirilýär. Bu ýerde tomutky dinjaş möhümini berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne mahsus şahatlyk şowguny betleýän durly ýaşdaky adamlaryň döwrap dinjalmaklar üçin döredilen şert mümkinçiliklerin her biri ilkinji nowatda arkadagly serdarymyzyň ýurdumyzyň ilatynyň başdaglygy babata galadalan insanperwer döwlet siýasatymyzda naýbaşy orna durýanlygyna ähli aýdynlygy bilen görkezýär. Şu günler Xadaryň türkmen kenarynaky bu beýişde mekany görüp berýän bir-birine diýady köşke ýywaly dinjaş merkezlerinde, olaň töwereklerine sport meýdançalaryna, terhowuzlarda, amfiteatrlarda, konsert zallaryna dinjalýan raýatlarymyz tapaly dinjalyp wagtlaryny hoş geçirýärler. Medeniyet we sunudy saatlarynyň aty watanmyzy, gahrman arkadagmyzy, arkadagly serdarymyzy, Bagtyar döwrümizi, erkany ýaşaýyşy wasp edýän aýdym sallary, dörüjlük toparlarynyň joşgynly çykyşlary, teatr artistlarynyň gülküli sahnalary bu tapaly kenarda dinjalýanlara ruhy lezzet paýlýar. Medeniyet we sunudy saatlarynyň awada milli täýäkçilik dolugynaky dinjaş merkezlerde ajaýyp binalan, gaşyň imaratlaryň töwereklerine dürli meden dinjaş aýdym sally şäherler ýokary ruhlanetlige betlendi.
Bu meden din jaş tawaralarına hadarın gödel kinarına din zalyan adamlar hüwet bilen gatnaşýarlar. Döwrap mehmanhanalar dary tagaldyş toplumlaryna din zalyan adamlar edilýän şipaxana meden din jaş hyzmatlary bilen birlikde sowda we awtolog hyzmaty, ýagny awtobuslaryň we taksilaryň kadaly hyzmaty ýola goýulan. Din jaş merkezlerine adamlaryň talaby din zalmaklary üçin döredilen şeýle oňaýly şert mümkinçilikler hemmelerde kanagatlanma duýgularyny öretýär. Awazanyň tapaly kenaryndaky din zalış merkezlerine saglygyny berketmek, medeniyetli din zalmak üçin dünýä ünlülerine laýyk gelýän ähli şertleň döredilenligine göz ýetiren watandaşlarymyz öz mehriban halkyna berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne peşkeş beren arkadagly serdarymyza alkyşlaýarlaryny aýtýarlar. Kärdeşler arkalaşyklarynyň Türkmenman şäher we itrap birleşmeleriniň hemde ýaşlar guramalarynyň şäher we itrap geňeşleriniň dayan şagalar tagyş we din jaş merkezine din zalyan şagalyň aratyna geçiren şadyan bätleşikler baý many mazmuny wetlendi. Bätleşikler ören çekeleşikli boldy. Bätleşiklerde ýeňji bolan şagalary ony guraýjylar tarapyndan ýadygarlyk sowgatlara gowşuruldy. Türkmenistanyň Bazar Amanow adynaky döwlet şagalar kitapxanatynyň guramagyna Gökdere'däki Çınar şagalar tagyş we din jaş merkezine dost oglanyk gatnaşyklary Agdy Berliň Çeşmet adly edebi sahly şähere geçirildi. Ol bu ýerde din zalyan şagalyň wagtlaryny peýdaly geçirmekde netijeli boldy. Ýaşlar guramatynyň Aşgabat şäheri köpetde bagtyarlyk, berqararlyk bizmeýni etrap geňeşler tarapyndan geçirilen şäherler hem netijeli tarapdan häsiýetlenip, oňa din jaş merkezlerine şagalar uly ruhletlik bilen gatnaşdylar. Gökdere'däki şagalar tagyş we din jaş merkezlerine wagtlaryny şadyan geçirýän şagalyň aratyna dürli sport bätleşiklerdir şäherler giňden ýaýwanlandyrylýar. Türkmenistanyň Newtgaz hemde medeniýet buwdaklarynyň kärdeşler arkalaşygynyň bilelikde guramaklaryna sport bätleşikler geçirilip, olar ýokary ruhletlige betlenýär. Şagalyň wagtlaryny şadyanlykda hemde peýdaly geçirmeklerini ýardam bermek maksady bilen geçirilen bu bätleşiklerde ýaş turganlar özleriniň ukypdyr başarnyklaryny görkezdiler. Hormatly şerhäder orta gepleşmizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gulluw tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik ezizileşler, hormatly eleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň 3 ýyly döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa iýul aýynyň 20-näçinden iýul aýynyň 30-ine çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryny hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışylalyň. Yani gelecek hepdeniň başynda ýurdumyzyň çägine günahtardan çyl howa akybynyň arlaşmagy netijesinde Diyarbakır, Balkan we Daşady welaýatlaryna ýagşyň ýagmagda şeýle-de howanyň gejek temperaturalarynyň hepdeniň ahyryna azkan peselmegine garaşylýar. Haýatdaky ýurdumyzyň Balkan welaýatyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başyna ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demirat günahtardan günogary ornak edýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 20-26 gradusyn 30 gradusça maýyl, gündüzleri 37-40 gradus ysy, welaýatyň kararak atraplaryny 29-34 gradus maýl bolmagyna garaşylýar. Diyarbakır ahali welaýatyna az bulutly, hepdeniň ikinji ýarmyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, demirat günahtardan günogary ornak edýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 22-27 gradusyn 30 gradusça maýyl, gündüzleri 33-38 gradusyn 44 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyna az bulutly, hepdeniň ahyryny üýtgäp duran bulutly howa bolup, demirat günogardan tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 22-27 gradusyn 30 gradusça maýyl, gündüzleri 35-40 gradusyn 45 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Diyarbakır Lewap welaýatyna az bulutly, hepdeniň ahyryny üýtgäp duran bulutly howa bolup, demirat günogardan tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 23-28 gradusyn 30 gradusça maýyl, gündüzleri 35-40 gradusyn 45 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşady welaýatyna üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başyna azkam ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demirat günogardan tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 20-26 gradusyn 29 gradusça maýyl, gündüzleri 32-37 gradusyn 41 gradusça ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagty Aşgabatda az bulutly, hepdeniň ikinji ýarmyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, demirat günahtardan günogary ornak edýän tezlik sekundda 7-10-dan 12-14 metr etýän şemalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gejelere 24-26 gradusyn 29 gradusça maýyl,
gün ýüzüne 36-38 gradusy, 41 gradusy şeni ysy bolmagana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça iýul aýynyň 25-ni magnit gaýdasynyň gowşak täsirli bolmagana garaşylýar. Mehriban adamlar, siz iýul aýynyň 25-inden iýul aýynyň 30-ine şeni kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagana garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolunuz. Edidi watandaşlar, Tomuz pasyna howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, pasyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklusyndan gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjay etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berjay etseňiz, ýylyňyzdan pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watany habarlary başymyza jemleýäs. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşle besenýär. Ähli ösüşleň özünde bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenleri. Hoş sag bolun edilýär.